Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Garaşdaz Baqy tarap Türkmenistan döwletimizi hormat prezidentimiň parasatly ýol başçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgelerlen üstünlükleri başlanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdikleýär. 18-nji ýanwarda hormat prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir urunmasarylaryň gatnaşmagyna paýtagtymyz boýunça iş saparyny amal aşyryp gurulşygy buýuk fransuz kompaniýasynyň analanan maslahatlar merkeziniň haşan arkada mehmanhanatynyň hem hökümet münberiniň gurulşyklarynyň barşygyna tanışdy. Döwlet başçymyzyň gelen ilkinji desgaty halkara forumlar geçirmek meýilleşdirilýän Türkmenistanyň maslahatlar merkezi boldy. Täze gurulýan binada ýokary derejede mejlisler hem duşuklar geçirmek, şeýle-de hormatly mehmanlar kabul etmek üçin ähli şertlere gözeňde tutular. Hormatly prezident boldy gurulşygy batyl depinlerde dowam edýän maslahatlar merkeziniň daşky keşmini gözden geçirip, desgada alınıp barýan işler bilen gyzyklandy. Hormatly prezident boldy hödürlenen tassamlary içken gözden geçirip, gurulşykda ulanyýan timarlaýyş hem gurulşyk serişleriniň häsiýetnamalaryny aýratyn üns bermegiň zerurdygyny aýtdy. Şol serişler daşky keşwi, mäkämlik hem dowamlylyk bilen tapawutlanmalar. Hormatly prezident boldy täze maslahatlar merkeziniň ýurdumyzyň işiň syýasy durmuşynyň jemlenýän ýerine öwrülmeligini bellemek bilen meýilleşdirilen ýokary derejeli duşuklary hem maslahatlar geçirmek üçin ähli şertleri döretmegiň möhümdigini aýtdy. Munyň özi dünýä giňişligine Türkmenistanyň awraýynyň has hem artmagyna ýardam eder. Soňra milli dermede gurulşy dowam edýän Kaşan arkada mehmanhana barp gördü. Bu edesxana ýurdumyzyň garaşçylygynyň 30 ýyllyk münasibetli urunmagy tapşyrmak gözeňde tutulýar. Türkmen tarapynyň talaby boýunça binanyň dizaýnyna milli nagşlar hem ýurdumyzyň şäher gurulşygyna mahdus bolan bedemegiň beýleki usullary ulanylýar. Hormatly prezident boldy desgada işleň ýagdaýy bilen tanyşyp, ähli ölçüleri boýunça gurulşygyň kilinden başlap, timarlaýyş işlerine çenli gurulýan toplumyň ýokary halkara ölçülerini kybap gelmeligini ünitjekdi. Hormatly prezident boldy döwrüba binanyň gurulşygyna alynıp barýan işler bilen için gyzyklanyp, olaň bildirilýän talaplara dogry laýyk gelmegi, hem belenen möhletlerde tamamlanma uğruna zerur tagallalaryň edilmeligini bellädi. Soňra hormatly prezident boldy hökümet münberiniň gurulýan ýerine tarap ugrady. Bu edesxanam ýurdumyň garaşçylygynyň 30 ýyllyk münasibetli urunmagy tapşyrmak meýilleşdirilýär. Köpetaň etegine gurulýan münberden gün saýyn gözelleşýän ak mermerli paýtatmyň ajaýyp keşif açylýar. Hökümet münberi öz ölçüleri bilen uly täsir gadyrýar. Tutýan meýdany 20.000 metrden gowrak bolan desga günnogorun köşk amarat gurulşy usuly boýunça bina edilip 2000 orunlyk mehmanlar üçin münberi öz üçin alýar. Münberiň öňünde meýdançy gurulyp, onu dabaraly ýürüýüşler hem giňerimli şäherler, şol sana Türkmenistanyň garaşçylyk günüň bayram edilme münasibetli dabara geçiriler. Milli dermede harbi ýürüýüşler geçirmäge taýýarlyk görüleni hökümet münberiniň öňündäki meýdançydan ýürütülüşleriň tehnikalaryny guramaçylyk geçmek üçin zerur bolan ähli şertlerini üpçün edilmegini tapşyrdy. Şol tehnikalar milli goşulmadan güýjüni hem kuwatyny, oňy häzirki tehnika üpçünçiligini açyp görkezýär. Şeýle bu ýerde türkmen halkynyň milli buýsunja hataplanýan beýişli bedewleň çykyşlary üçin ähli şertleri gözeňde tutulmaly. Hormatly prezident boldy Potroçyň ünsüni gurulşygyň hiline hem desgany bellenelen möhrete ulanmagy bermegiň möhümdigine çekdi. Şeýle-de milli binagarlygyň däplerini ulanmak, geçirilýän işlerine bildirilýän talaplara kybap gelmegini üpçün etmek barada tapşyryklar berildi. Hormatly prezident boldy paýtatymyz boýunça amal aşyran iş saparynyň netijelerini jemläp, täze gurulýan desgalaryň şäheriň şu bölegindäki ajaýyp binagarlyk toplumyna saýdaşyk goşulyp, bu ýerde odaly gurulan desgalar hem gözel tebigat bilen utgaşmalygyny belledi. 19-njy ýanwarda hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir orunmatarlarynyň, Balkan hem Mary welaýatlarynyň häkimleriniň, şeýle-de ýurdumyň medeniýet ministriniň gatnaşmagyna sanly wiza aratnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyna ýurdumda durmuş ykdysaty dönüşdirmek bilen baglanyşykly wezipelere hem döwlet durmuşyna degişli möhüm meseleler garaldy. Döwlet başçymyzy Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany şygarasyna geçýän ýylda buğdoýyň bol hasylyny üstürip ýetişdirmek maksady bilen ähli agresiýniki işleri talabaly geçirmek, ekiş möhümine iş ediljek owy hojalyk tehnikalaryny, gurallary hem ýerleri möhüme dogry taýýarlamak, ekrançylyk meýdanlarynyň ýagdaýyny degişli derejede saklamak meselelerini aýratyn ähmiýet bermeligini ünitjekdi. Hormatly prezident boldy alınıp barýan işlerine talabaly gurulmalygyny, muhaddet garaşdyrmadan 30 ýyllyk münasibetli ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän detgalardaky işleň ýagdaýyny gödäwçilikde saklamalaryny tapşyrdy.
Şunun bilen baglykda döwlet başçymyzy gurulýan disgalan daşky we içki beleg işleriniň welaýatlaryň aýrytynlyklaryna dogry laýyk gelmeligini aýtdy. Hemem bu wagtda anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident bu şöhraty bayramçylyga ajaýyp sowgat boljak. Möhüm ähmiýetli guruluşlarda işleň başyna berip gözegçilik etmek, olaňy ýokur hirli, hemem öz möhletyny urunmaga taşyrylmak üçin ähli taýgarlar etmek barada vice-premieri anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident bu anyp bolýan işleri talabalar gurulmagyň döwrüň möhüm talabadyny berildi. Şeýle gyş pasynyň dowam edýän günlerini ýaşaýyş şaýlarynyň, mektepleň hemem çağlar baglarynyň ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işini etmek, etraplarda hemem şäherlerde, şeýle şäherçelerde durmuş düzümine degişli disgalaň bökdönşit hereketini ýola goýmak zerurdur. Döwlet başçymyzyň beýleşi ýaraşuwlary alnyp barýan meýdan işleri bilen bir hatarda ýa-da kişini guramaçylykly ýaşamak maksady bilen taýýarlyk işleri batly diýip günlerde ýola goýulmaly. Ýa-da kişini gyýtgy wagtda hemem guramaçylykly ýaşamak üçin zerur taýýarlar edilmeli. Döwlet başçymyzy dörli maksatly desgalaň guruluşyny alnyp barýan işlerini diýip günlerini güçlendirmek, şolar wagtyň özüni binalarda häzirki zamanyň ösen tejribesi bilen milli binagarlyk ýürüglerini utgaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmelerini beledi. Hemem bu wagtda birnäçe anyk taşyryklar berdi. Hormatly prezident bu ýurdumyzda mukaddes garaşdyrmagyň 30 ýyla münasibetli ulanymaga berilýän desgalaň açylmagynyň hemem şanly senelen hormatyny gurulýan dawralan häzirki döwrüň ruhyna laýyk gelmek uruny zerur taýýarlaryň edilmeligini ünsüz çekdi. 20 ýanwarda hormatly prezident bu Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyzdaky Olimpiýa şäherjigine bardy. Bu ýerde döwlet başçymyzy şu ýyly ýurdumyzda geçirilmek beýlenen iri halkara ýarşlaryna taýýarlyk guruluşynyň hemem desgalarda türgünleşiklen geçirilişiniň barşy bilen tanışdy. Halkara ölçegine laýyk gelýän stadiony ýokary derejedäki dürli ýarşlary şolsanda futbol, ýeňil atletikanyň dürli görnüşleri, hemem köpçüliklerini medeni şäherlere geçirmäge hemem mümkinçilikler bar. Hormatly prezident bu ajaýyp stadionyň mümkinçiliklerini şu ýyly ýurdumyzdan garaşdyrylan şanly 30 ýyllyk beýik bayramçylaryň dawradan geçirmekde üreýän uly ähmiýetiniň boljagyny ünsüz çekdi. Eň naýbaşy bayramçylyk dawralarynyň Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllarına geçen şöhratly ýollaryny aýdan hemem giňden beýan etmekde, stadiony döredilen şertlerleri mümkinçiliklerden oýlanşykly peýdalanmalar bardy aýdyp, Aşgabat şäheriniň häkimine, hemem sport we ýaşar syýasaty ministrine birnäçe degişli taşyryklar berdi. Milli dermeden notaýşýaly bu bayramçylyk dawralary türkmen ruhyna laýyk gelmelidir. Şolar wagtyň özünde olary häzirki wagtda ýurdumyzda giňden ösürilýän sport hemem olimpiýa hereketiniň sagdyn durmuş ýürügleriniň neneňse ýaýbanlanýarsy öz beýan tapmalary. 2021-nji ýylda ýurdumyzda velotrek boýunça dünýä çempionatynyň hemem Davison kubogyny almak boýunça awraýly halkara ýaşanyň saýlama tapgary geçiriler. Döwlet başçymyzy häzirki wagtda dünýäde köp ýurtlaryň pandemiýa bilen bagly sanjymlary öňürip başlanyny ünsüz çekdi. Aýdaly Sputnik we sanjymyny ulanmaga dogry haklydyr. Sebäbi biz bu sanjymy belli aldyk. Geljekde bu urdaky işleri dowam etmek hemem beýleki ýurtlaryň öňürýän sanjymlaryny belli almak bilen bagly gepleşikler geçirmegiň zerurdygyny belläp, hormatly prezident bu degişli ýol başlara anyk taşyryklar berdi. Çünki ýarşa gatnaşmak üçin dünýäniň dürli künjekleriniň türgenleri paýtagtymyza girer. Bizde belli alınan sanjymyň bolanyna garamadan daşary ýurtda türgenleriň beýleki öňüň sanjymlaryna ýa-da beýleki serişleri isleginiň bolmagy mümkin. Şoňa görä daşary ýurtdan geljek türgenleriň saýlamagy mümkinçiligi bolmalydyr diýip hormatly prezident aýtdy. Bizde bu sanjymlaryň ähli görnüşlerini mod üçin etmelidir. Muň üçin biziň ähli mümkinçiliklerimiz bar. Şonuň bilen baglykda döwlet başçymyzy degişli ýol başlara birnäçe görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezident bu velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçiriljek ýeri bolan Olimpiýa şäherjiginiň üstü ýapyk velotrek toplumuna geldi. Dünýä ölçegine hybap gelýän Olimpiýa şäherjigine ajaýyp velotrek gurulmagy Türkmenistanda velosiped sportuny ösürmekde möhüm waka hemem ösüşiň nowatdaky tapgyr boldy. Daşary ýurtly bilermenler hemem halkara velosipedçileň birleşigin hünärmenleriniň baha bermegine görä, bu ýerde degişli talaplaryň hemmeti berjä edilip, zerur maddi enjamlaryny binýat dürdürildi. Bu bolsa has ýokary derejeli ýarşlary geçirmek üçin şertler düredi. Ýurdumyzyň ýol düzüminiň gara ýoly velosiped boýunça sport ýarşlaryny geçirmäge dogry kybap gelýänini bellemek gerek. Hormatly prezident bu 6000 ornuk üstü ýapyk velotrek toplumyny tomoşaçylar üçin niýetlenen münwerleri velotrek meýdançasyny gözden geçirip turganlar eminler hemem jan koýulur üçin döredilen şertlere baha berdi.
Habar berilýär, Vedatrek boýunça dünýä çempionatyna daşary döwletleriň 40 oýundan türgünlüği gatnaşmagyna araşdyrýar. Vedatrek sportunyň ýarşlary 10 görnüşi boýunça geçiriler. Şonda olaň erkekler hemme zinandan hertiniň arasynda geçiriljek döne gödüňi tutanynda jemi 20 ýaş golalar. Hormatly prezident da geçiriljek dünýä ýarşlaryna türgünlüğiň sagdanlygyna hemme dopingga degişli meselelerde işleň bildirilýän halkara talaplaryna dolu laýyk gelmeligini bellädi. Milli darmada Olimpiya şäherçiginiň desgalarynyň bildirilýän taraplara laýyklykda saklanylmalygyny öňe Sport desgalarynyň her biri niýetlenen maksadyna görä ulanylmalydyr. Olarda ýaşlaryň sport bilen meşgul bolmagy, has giňden çekilmek üçin ähli şäherler görünmelidir diýip milli liderimiz aýtdy. Şeýle döwlet başlamagy ýaşlary dünýä ýaýmak maksady bilen Olimpiya şäherçiginiňki halkara göni ýaýlma beriş merkeziniň işiniň ýokary halkara talaplaryna laýyk gelmeligini tapşyrdy. Hormatly prezident Vedatrek boýunça dünýä çempionatynyň ähmiýeti bardy aýdyp, oňa dünýäde höwüsökliň azalygyn atady. Milli liderimiz geçiriljek bu ýarşyň halkara sport gurumlary bilen hem ýurdumyzyň hyzmatdaşynyň barha potronurlyanyny da şaýatlyk edýändigini bellädi. Bundan başga da hormatly prezident şu ýyl geçirilmegi beýlenen dünýä derejeli awraly ýaşlara taýýarlyk görülmegi babatda alnyp barlayan ähli işleri gödäwçilikde saklamak, bu ura degişli ähli meselelerini öz wagtyna hem maksady laýyk çözülmeligini aýtdy. Hem degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezident Olimpiya şäherçiginiň üstü ýapyk tenis toplamyna tarap urap, Aşgabatda Davisin kubu urnaky halkara ýarşynyň saýlama tapgarynyň geçirilmeginiň beýtarap Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki barha belende oturulýan awraýynyň aýdyň subutnamasyny hem diýarymyzda sporty şolsany tenis oýuny mundan berekde giňden wagt etmek üçin ajaýyp mümkinçilikdigini bellädi. Bu ýarşlara degişli institutyň taripleriniň hem ýurdumyzyň türgünleriniň taýýarlyk derejesine möhüm ähmiýet berilmelidir. Hormatly prezident sport ulgamyndaky häzirki zamana dünýä meýillerini hem Türkmenistana geçiriljek iri halkara ýarşlaryny nazara almak bilen Olimpiya şäherçiginiň ähli mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, oňa häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny hem sanly ulgamy ornaşdyrmak esasynda bu işleri kämilleşdirmek boýunça anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezident bu ýerde dünýä derejesindäki Davisin kubu urnaky halkara ýaşynyň saýlama tapgarynyň geçirilmeginiň ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleriniň ösürilmegine uly ähmiýeti eýe boljakdygyny bellädi. Vice-premier Gelin Ýadow gödäwçilik edýän ulgamlaryna alnyp barlayan işleri mukaddis garaşadymyň şanly 30 ýyla münasibetli gödäň tutulýan beden terbiýe we sport köpçüliklerini saglyş şäherleri hem ýurdumyzda geçirilmegi meýilleşdirilýän halkara ýarşlaryna ýokary derejede guramaçylykly taýýarlyk görmek ugruna ýaýwanlarylan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezident şu ýyl geçirilmegi beýlenen iri halkara ýarşlarynyň ähmiýetini bellädi. Hem şunuň bilen baglykda bu şäherleri ýokary derejede guramaçylykly hem taraplaryna taýýarlykly geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şeýle hormatly prezident toplumyň türgünlüklerini dürli sport maşgyklaryny ýerine ýetirdi. Bu ýerde oturulan sport enjamlary ýokary halkara görkezijegini hem häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmek bilen olarda ýerine ýetirilýän sport maşgyklary adam synatynyň berkimegine hem saglyk ýagdaýynyň ýygyderli gowranmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Halkyň saglygy hakyndaky alada adamlaryň bagtyar durmuş üçin ähli şertlerini döredilmegi milli liderimiziň üstünlikli alyp barýan syýasatynyň möhüm ugrlarynyň biri bolup durýar. 21-nji ýanwarda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň daşary işler ministri Ceyhun Bayram kabul etdi. Işiň netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyny möhüm ugrlaryň ençemesinde şol sany ýalňyç energetika hem uly kommunikasiýa ulgamlaryny iki ýurdun iki taraplaryny hem köp taraplaryny görnüşdäki köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygynyň şuňky ýagdaýy hem geljegi barada pikir alşyrly. Söhbetde şunu dowamyny ýalňyç energetika ulgamyny hyzmatdaşy puturlanmak hem giňlerini tasamlary durmuşa geçirmekde iki iri energetika döwletläriniň taýlalaryny birleşdirmek boýunça köp ýyllyk işiň netijeligi kanagatlanma bilen belenildi. Soňra ýurdumyzyň daşary işler ministrligine ähtnama gol çekmek dawarasy boldy. Türkmen Azerbaýjan atnaşyklarynyň ösüşini täze tapgyra alamatlandyrýan bu möhüm resminama gol çekmek dawrasyna göni wiza aratnaşy arkaly iki döwletiň başlanlary Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem Alham Aliýew gatnaşdylar. Ilki bilen Türkmenistanyň prezidentine söz berildi. Hormatly prezident Azerbaýjanlyk kardeşine onlaýn görüşünäki şu duşa gatnaşan üçin minnetdarlyk bildirip Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň arasyndaky dep bolany dost ony gatnaşyklarynaky ören wajyp gününi bellädi.
Hadar diňde näke dostluk ýatagynyň uglavadaro serişlerini bilerekde gözlemek, işläp geçmek hem özleşdirmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünmek hakyndaky ehtnama gol çekilýär. Bu resmi nama biziň ýurtlarymyzyň energetika pudugyna hyzmatdaşlyk hem özara düşünmek gatnaşyklaryny berkitmäge, iki iri energetika döwletleriniň ägurt uly özara mümkinçiliklerini açmagy, hadar diňdiň sebitine durnukly energetika ösüşi, giň hem özara bähwetli halkara gatnaşyklar üçin aňyrabaş amaty şertleň dürdülmegine gönükdirilen işleriniň netijesi bolup durýar diýip milli liderimiz nykdy. Hormatly prezidentimiň nataşýaly alalaşyň hem gawurdylan şöýdülen hoşniýetli goňşulyk, jogapkärçilik hem öňden görjülük, şeýle din hukukluk we birek-bireň bähwidini nazar almak ýaly asyrly ýürelgi hökmüni, biziň döwletimizin taryhyna aýdyň sahypy hökmüni giýerjekde gurrunsyzdyr. Muňa elbetde Türkmen hem Azerbaýjan halklarynyň şeýle biziň döwletimizin arasyndaky dost soňlugy hasam putulanýar. Hormatly prezidentiň beýleşýäli ehtnama gol çekilmegi Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň hadar deňde energetika babatdaky hyzmatdaşlygynyň hil taýdan täze tapgyryny alamatlanýar. Puto halkara hukuk bünyady esasyna belelikdäki işler üçin täze mümkinçilikler açylýar. Hormatly prezident we iki döwletiň halkara guramalarynyň şäherlerine gatnaşyklarynyň işin hem netijeli häýäti iýedigini aýratyn beledi. Nyktaşy hadar meselesi boýunça özara gatnaşyklary Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygynyň möhüm urdur. Biziň ýurtlarymyzda hadar deňdiň parahatçylyk, hoşniýetli goňşulyk, özara düşünmek hem netijeli hyzmatdaşlyk döwrüne öwrülmeli ägurt uly goşant goşýar. Hadar ýaky ýurtlarynyň ähliniň belleşýäli hadar deňde parahatçylyk we hoşniýetli goňşulyk deňdidir diýip milli liderimiz aýtdy. Oğana Gruzin hem Türk hyzmatdaşlary bilen birlikde Türkmenistan hem Azerbaýjan bugün Aziýa bilen Ýewropanyň arasynda möhüm iklimsy urwulyny lapis lazuli uluw geçirgetiniň netijeli hereketini üçnetmek urny iş alyp barýardyr. Şeýle-de Türkmenistan bilen Azerbaýjan hadar deňde gara deňde urw boýunça uluw gatnawlar urgumy döretmegiň başyna başlaýjydan biri boldy. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow prezident Ilham Aliýew şanly waka bilen gutlap, oňa berkçan talyk hem alyp barýan döwlet şeýle syýasy işine täze üstünlikleri, Azerbaýjanyň halkyna parahatçylyk, abadançylyk we ruwaçlyk arzuw etdi. Soňra Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentine söz berildi. Ilham Aliýew hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem dabara gatnaşyjyň ählini mübareklep şu şanly wakanyň ören wajyp taýdanlady. Bize şuňur hormatlanýan Gurbanoğlu Mäli Guliýewçilerine ýurtlarymyzyň degişli döwürleriniň hyzmatdaşlyk, dostluk, özara guruluk bermek hem özara gyzyklanyma bildirilýän özara bähwitlere dogry düşünmek ruhuny ösdürmek üçin ähli taýlardyr. Şoň görä şuňky resmi namany taryhy resmi nama diýip atanylmak isleýän. Çünki Azerbaýjan hem Türkmenistan hadar deňde ýatagy özleşdirmek boýunça belelikdäki işe ilkinji gedek girişýärler. Muňa biziň ýurtlarymyzda hem halklarymyzda hasam ýakynlaşdyrar hem uly peýda getirer diýip prezident Ilham Aliýew aýtdy. Pursatdan peýdalan prezident Ilham Aliýew özüniň kärdeşini hem tutuş doganlyk Türkmen halkyny geçen ýyl belenilen Türkmenistanyň beýtaraplyk bayramy bilen tüý sürekden gutady. Azerbaýjanyň lideri Türkmen kärdeşini uluw ulgamyna hyzmatdaşlygyň wajyp towardak pikirini gollap, bu gatnaşyklaryň ýurtlarymyz hem goňşularymyz üçin ägurt uly mümkinçilikleri açýanyny beledi. Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçymy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň parasaty başçylygyny Türkmenistanyň ukkunly üsýanyny beledi. Pursatdan peýdalanyp Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň doganlyk halkyna gulläwetiş parahatçylyk hem abadançylyk baradaky hoşniýetli arzuwlaryny beýan etdi. Iki döwletiň başçylarynyň çykyşlary tamamlanandan soň Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky möhüm taryhy resmi nama gol çekmek dawarasy boldy. Resmi nama gol çekmek dawarasy tamamlanandan soň hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow dawara gatnaşyjylara ýüzlendi. Hormatly prezident we ilki bilen prezident Ilham Aliýew hem ähli Azerbaýjan doganlymydy Türkmenistanyň hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky hadar deňde dostluk uglawadorat ýatagyny bilelikde barlamak, işläp taýýarlamak hem özleşdirmek barada özara düşünmek hakyndaky taryhy resmi nama bolan ehtnama gol çekilenine bilen gutlap, muňa ýurtlarymyzyň hem halklarymyzyň durmuşyna dostlygyň hem hyzmatdaşlygyň berkitilmegine gönükdirilen ähmiýetli waka dagnatydy. Köp ýyllyň dowamyny iki garaşy döwlet hökmüni Türkmenistan hem Azerbaýjan ören giň ular boýunça gatnaşyklaryny ýygyderli ösdürýär. Ýokary döwlet derejesinde emelilen açyklyk, netijeli we dostluk syýasy gatnaşyklary işiň iki tarapaň hyzmatdaşlygyň esasyny düzýär. Türkmen hem Azerbaýjan halklarynyň arasyndaky köp asyrlaryň dowamyna bar bolan berk doganlyk gatnaşyklary hadar deňde näki birlikdäki işiň üstünliginiň baş kepili bolup durýar diýip hormatly prezident beledi.
Hormat prezident wada hadar tebtinne berk parahatçylyk, hoşniyetli goňşçylyk, özara düşünmek hemem hyzmatdaşlyk esaslaryny döretmäge Türkmenistanyň hemem Azerbaýjanyň goşundyny, şeýle iki taraplaryň gyzykylmalaryny aýratyn noktada. Azerbaýjanyň başlygyny hemmelere şanly waka bilen utlap, bugünkü gol çekişligiň sebitlerini hyzmatdaşlygyň ösürmegine oňyn täsir etjekdigine anam bildirdi. Belenşiýaly hadar ýaka ýurtlarynyň arasynda hyzmatdaşlyk özara düşünmek hemem berek-berek golluk bermek ruhuny sadaşlyk ösýär. Hadar deňdiriň hukuk derejesi hakyndaky konwensiýa gol çekilmegi onuň aýdyň netijesi bolup durýar. Nöwtralşyýaly Türkmenistan ýa-da Azerbaýjan ýaş garaşly döwletlerdir. Biziň ýurtymyzyň garaşlylygy ebrony 30 ýyl geçmedigen bolsa, şu döwürde ägir türlü üstünlikleri gazanmagy başardyk. Azerbaýjanyň lideri hormatly prezident Bey bu şanly waka bilen utlap, milli dermide berkjan salyk, ähli başlanýyşlaryna üstünlikleri, dogonluk türkmen halkyna iň gowy arzularyny beýan etdi. Iki döwletiň başlanýary onlaýn dawratynyň ahyryna meherli hoşlaşyp Azerbaýjanyň hemem Türkmenistanyň halklaryna parahatçylyk, hoşniyetlik hemem abadançylyk arzu etdiler. 22 ýanwarda hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly wiza aratdan şarkly minister kabinetiniň nowatdaky mejlisine çyrdy. Mejlisde döwlet turmuşyna degişli möhüm meselelere ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle-de ýurdumyzda durmuş ykdysatyny ösürmäge gönükdirlen resmi namalaryň taýýarlygynyň tasamlaryna garaly. Mejlisde gatnaşyjylary alınıp barlayan işler barada hatabat berdiler. Watanymyzyň gülläp ötmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan belägäme gowranylmagy bilen barançykly işleri hatabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amal aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysatymyzyň durnukly ösüşiniň üçindirilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokurunýanlygy belenildi. Hormatly prezidentimiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesgitini işlerini dogry ýerine ýetirmegi möhüm güdýpedir. Ol watanymyzyň ähli urdaky ösüşi bilen baglanyşlydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üçindir diýip hormatly prezident belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadyetimizi öňüdüşlik adammaga mümkinçilik berýär. Şu nukdaý nazardan biziň her bir işimiz üstünlikligiň esasyny düzmeler. Ma'lum bolşýaly edid watanymyzyň gülläp ösmegi hemem halkymyzyň abadançylygy bardaky alada giň möçörlüği oňuny özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy. Hormatly prezidentimiň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde ýurdumyzy ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hemem geljege önamli garaýar. Hormatly prezident we ýurdumyzyň daşary içeri siýasatynyň beýtaraplyk, parahatçylyk, söýjülük, hoşniyetli goňşçylyk we özara bähwetli hyzmatdaşlyk ýürürleri esasynda alınıp barlaýan ony görkezýändigini beledi. Hormatly prezident we öňüzür ýany işlerini ileri sürýän wezipeleriň üstünde durup geçdi. Garaşlyk watanymyzyň 30 ýyl münasibetli ulanylmagy taşyrylmagy gözden tutulýan desgalan guruluşlarynyň hili hemem möhlet babatda bildirilýän talaplaryny berja edilmegi, ýakyn geljek üçin möhüm uğurlaryň hataryna kesgitlendi. Milli dermide watan guruluşlarynyň gününi bayram etmäge degişli meseleler geçip, bu senäni ýokary gurulmaçyk derejesinde geçirmegi hemem Türkmenistanyň garaşlygynyň şöhratly 30 ýylyny munasip garşy almagy, ykdysam taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Hormatly prezident we ata watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly ýubiley ýylynyň ähmiýetini beledi. Geçen 30 ýylyň içinde mehriban halkymyzyň giňden gollamagyny, edid ýarmyzda köp işler amal aşyrly, köp sanly möhüm meseleler çözüldi. Şäherlerimiz hemem owalarymyzy döwürbap derejede düýpli özgördi. Minister kabinetiniň mejlisinde döwlet turmuşyna degişli başga da birnäçe möhüm meseleler garaly. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepde möhüm wakalary hormatly prezident bilen ýurt bähwetli işleriniň ruwaşan ýanyny, watanymyzyň ähli bagatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mehriban arkadamyzyň taýlasy bilen ýurdumyzyň işöwür telekeçileriniň makbada okuly işlerine giň ýol açylyp, olaryň ukyp başarnyklaryny, işöwürlik mümkinçiliklerini görkezmek üçin ýakly şertler düzüldilýär. Şu asyrly başlangyçlar öýlerine ýol ýörlük edilip täkmet çekken Mars şäherindäki eşretli bagtyar zamany husus karhanasynyň işçileri halkyň sarp edýän halytlarynyň durly görnüşlerini öndürmek bilen netijeli işler alyp barýarlar. Bazar ykdysady gatnaşyklarynyň çalt tepkinleri bilen ösýän häzirki döwründe milli ykdysadiyetimize hususy ulgamyň orny barha ýokarlanýar. Telekeçilik başlangyçlarynyň ösürmegi üçin döredilýän şertlerden uruklanyp täkmet çeken Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Mars şäherindäki işretli bagtyar zaman hususy karhanasynyň işçileri halkyň sarp edýän döwrap harytlaryny öndürmekde ýokary iş netijelerini gazanýarlar.
Bu hususky erhananyň işçileriniň baş maksady halkymyzy zerur bolan ýokary hili döwrap garytlar bilen öpüşün etmekden ibarat bolup durýar. Bu kärhanada bagtyar dinanlyň dekme çekmek üçin ähli amatly şertler döredilen. Kärhana häzirki zamanyň iň kämil tikin enzamlary bilen öpüşün edilip bu ýerde elçeper geliniň ýylyň 200-den gowrak dekme çekýär. Geljekde iş orunlaryny ýene-de artdyrmak barada işler alınıp barlýar. Bagtyarlyk döwründe bu kärhanada dekme çekýän dinanlyň tagallasy bilen halkyň sarp edýän önümleriniň 15 görnüşi taýýarlanýar. Idari kärhanalaryna, obokyjylyk guruluş we başga da bir näçe pudoklary dekme çeken adamlar üçin taýýarlanan işi egneşikler we başga aplar özüniň döwraplygy we göze gelýülligi bilen tapawutlanýar. Erkek adamlara niýetlenen penjekler we zalwarlar, çağalar üçin taýýarlanan egneşikler bu kärhananyň önürýän ýokary hili önümleriniň biridir. Şeýle-de bu ýerde odan matalardan ýorgan we ýasyk daşlary önürilýär. Bu ýerde öndürilýän harytlar Türkmenistan, paragatçylyk we ynançmaň watan ýylynyň nyşany bilen belgilenýär. Halkymyzyň sarp edýän önümlerine bolan itleglerini kanagatlandyrmakda tutan ýerli dekme çeken bu husus kärhananyň işçileri şu günler şanly ýylymyzyň her bir iş gününe zähmet üstünliklerini betleýärler. Kärhanada ýürüýte sargatlara laýyklykda öndürilýän arasy paxtadan taýýarlanýan harytlar içerki bazarlarymyzda halkymyzyň isleg barka artýar. Geljekde bu harytlar şertnama baglaşmak arkaly daşar ýurt bazarlarynyň bir näçesini eksport etmek boýunça da işler alınıp barlýar. Öz işlerini döwrüň özün talaplaryna laýyk alyp barýan bu husus kärhananyň işçileriniň hususy ulgamyň erkin ösmegi barada uly aladalar etýän mehriban arka dagymyza hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Türkmenistan diýarymyz geografik taýdan amatly ýerleşip, owadan tebigaty bilen tapawutlanýar. Edil watanymyzda daşky urşaw gorap saklamak, ekologiýa abadançylygyny öpüşün etmek maksat bilen hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny döwlet siýasatyny ýurdun eko ulgamyny kadalaşdyrmakda sevit ähmiýetli wajyp meselelerin ençe feredilip geçilýär. Yurdumyzyň alyp barýan ekologiýa siýasatynda adam bilen tebigatyň sazlaşygyny gazanmak esasy şert bolup durýar. Mehriban arkadamyň deňsiz taýsy tagallalarynyň netijesinde edi diýarymyzda daşky urşawyň gödel tebigatymynyň gorap saklanylmagyny, ýurdumyzyň gorowhanalarynyň ötümlük hem haýwanat dünýäsiniň giňden öwrenilmegini, tebigatyň ekologik sazlaşygynyň üpçün edilmegine gönükdirilen döwletli tutumlar üstünliklere beslenýär. Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watan diýilip yglan edilen şu ýylda daşky urşawy goramakda, tebigatyň ekologik abadançylygyny üpçün etmekde, mehriban arkadamynyň alyp barýan çoňur oýlanşykly döwlet siýasatlaryndan eýligidar gollawlaryna ruhlanyp, ýurdumyzyň Liwaf welaýatynda da giň gowrumly işler durmuşa geçirilýär. Tebigaty, daşky urşawy goramak, ekologik hopsuzlygy berkitmek bilen baglanyşykly gurulýan okuw maslahatlar, ilim konferensiýalar, wagt netigat işlerdir, dürli duşuklar, giň gowrumly sergiler aýratyn mazmuny eýe bolýar. Bu aýdlanlary bolsa, tebigaty goramak jemgyýetiniň Liwaf welaýat bölüminiň hünärmenleri tarapyndan alınıp barýan işleriň mysanyndan anyk göz ýetirmek bolýar. Tebigaty goramak jemgyýetiniň işgärleri, welaýatyň idara kärhanalary, şoltanda Günnogor Tewitiň çäginde ýerleşýän 3 tane tebi gorawhana, ýagny Amderiýa Köýtünda döwlet tebi gorawhanalary, Repetek döwlet biosfera gorawhanasy bilen ýakyndan aragatnaşyk saklap, tebigaty goramak, ekologiýa meselelerini netijeli işler alyp barýarlar. Tebigaty goramak jemgyýetiniň welaýat bölüminiň Goloýda Amderiýa döwlet tebi gorawhanasyna gurulan okuw maslahaty hem täsirligi we özüne çekijiligi bilen tapawutlandy. Türkmen Oğuzculuk Institutyna garaşdyrmanyň şany 30 ýyllyk münasibetli ýaşa ugrumasynyň Daşawut welaýat geňeşi, Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň Daşawut welaýat bölümi bilen ýokary okuw mektebiniň bilelikde ugrumagyny sagdyn ruh bilen ýaşlar garaşdy diýaryň rowşan geljegi ady bilen udagarlykdan sany ulgamy giň mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak arkaly onlaýn wagt netigat durşu geçirildi. Çykyş edenler ýaşlaryň ýokary medeniýetli ruh bilen watan töýjü adamlar bolup ýetişmekleri ugrunda edýän taýsy tagallalary üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmaň watan ýyly münasibetli ýaşa ugrumasynyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäher geňeşiniň şäheriň ýer jemgyýetçilik guramaları bilen bilelikde guramagyny, idara kärhanalaryna zähmet çekýän ýaşlaryň we talyplaryň gatnaşmaklarynda paragatçylyk we ynançmak bagtly ýaşlaryň geljegi atly dawaral maslahat geçirildi. Häzirki günlerde giň ýerimde öwrendirilýän ýarşlar ýurdumyzyň sport babatdaky üstünlikleriniň ýokardygyny görkezýär. Ýarşlaryň ýetgiderli geçirilmegi türgünleriň kämilleşýänlikleriniň suwutnamasy. Watan gowraçylarynyň güni münasibetli harry we hukuk goraýjy idaralarynyň toparlarynyň arasyna sport bäsleşikleri ýokary ruhanytligi beslenýär. Sportyň durly görnüşleri boýunça geçirilýän ýarşlar türgünleriň kämilleşmeklerine ýardam edýär. Şanly sene münasibetli geçirilýän ýarşlaryň şäklerini voleybol boýunça duşlar çekilişlik häsiýete beslenýär. Bu ýarşyň aýgytlaýjy oýunyna serhetçi bilen migrasiýa toparlary duşdy.
bu oyun gyzykly käseti bilen tapatlandy. Türgünlerin sport babatda kämilleşýänliklerini äşkär eden duşukda ýeňşe bolan ihlas aýdyň doýuldy. Mänim şeýle arkada prezidentimiz sport halkymyň saglygy bilen baglanyşykly meseleleri hemişe üns merkezine saklaýar. Soňky ýyllarda dünýäniň onlarça döwletleriniň türgünleriniň gatnaşmaklarına geçirilýän ýarşlar Türkmenistanyň wajyp halkara sport merkezi hökmündäki derejesini pogtalanyrdy. Voleybol boýunça geçirilen ýarşa gatnaşan türgünler özleriniň başlanýyklaryny görkezmäge dogry mümkinçilik aldylar. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde kepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edýärler. Hormatly eleşer, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamatnyň kiçiçile dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa ýanwar aýynyň 25-inden ýanwar aýynyň 30-ine çenni kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp alalyň. Ýani geljek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çaýyna gün orta ulmatardan maýyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece-gündüz temperaturalarynyň ýygydarly ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus sowukdan 10 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 17-20 gradus, welaýatyň Kanary etraplaryna 8-13 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyny ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 1-6 gradus sowukdan 8 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 20 gradusça çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 6-17-den 11-16 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus sowukdan 9 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 5-10 gradusdan 21 gradusça çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 6-17-den 12-17 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 2-7 gradus sowukdan 8 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 20 gradusça çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğlu welaýatyny ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 4-9 gradus sowukdan 5 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 2 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran burtly howa bolup, gün ordan demirat günatary owruny ötýän tezlik sekundda 8-10-dan 10-13 metre ýetýän şymal öňsmöni hemde howaň temperaturasynyň gecelerine 3-5 gradus sowukdan 6 gradusça çenli maýyl, gündüzlerine 5-7 gradusdan 16 gradusça çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Edýärler, ýurdum boýunça ýanwar aýynyň 25-ine magnit haýdysasynyň durnuky ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz ýanwar aýynyň 25-inden ýanwar aýynyň 30-ine çenli kepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp boldyňyz. Edýär watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň gadadan 9 göterim artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, pasla wara geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünleri berk-berja etseňiz, ýylyň islenlik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda düşüretdiňi. Ýakra düşen özünni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýerleşler.